Gülliyar parahat temiz asmanlı, dağları düzleri, bağı vassanlı. Türkmen ovazları, qazal destanlı, kalplara alhamdır ovazı gece. Assalamu alaikum, mehriban eyleşler. Biz size hormatly prezidentimizin saýatynda bagty durmuşyň özürini görüp ýaşamagyny tüýsüremden arzu edýär. Bize bagty durmuşy peşkeş beren bizim görellämiz baş halifamyz, Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağymyzyň hemde hormatly prezidentimiz, arkadagly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny, ömürleriniň uzak bolmagyny, alyp barýan beýik tutumly işleriniň elmydama, rowaşyklary beslenmegini tüýsüremden arzulap, ýene bir owazy gejede, owazy ýa ýepleşigimizde tomaş etmäge çagyrýar. Mehriban eyleşler, owazy ýa ýepleşigimizden bu edek sanam paýtagtymyzyň bir gödel günjekleriniň birine ýerleşýän Limon restoranyny taýýarlaýar. Owazy ýa ýepleşigimizden bu edek sanam mehmany biziň 05-25 gyýtga belgimizde SMS ýollap biziň gepleşigimizde gatnaşmak isleýän ýaşydaky naýdym şeýmiz, ýagny Maýkuly wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň Bagtyar talibine Cennet Hojakowa. Cennet, bizi gepleşigimizde hoş gördük. Köp sag bolun Ýakup, gepleşigimizde çagyranyň üçin. Owaly ýatly gepleşigimizde ýygy derli tomuş etýän 05-25 belgimizde SMS uratdym. Sadandalarymyz bilen bir näçe aýdymlar etdik. Häzir hem gepleşigiň dowamynda uly höwet bilen ýerine ýetirip beren. Biz talip ýaşlara okumany, öwrenmäni, şeýle ajaýyp saknalarda öz başarnymyzy ýerine ýetirmäni uly mümkinçilikleri döretip berýän gahrman arkadağymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag tutýan tutumly işleriniň elmydama rowat bolmagyny arzu etýän. Köp sag bol Cennet, arzuly sözüňi tüýsüremden goşulýar. Dogrudanam Cennet, owazy ýa gepleşigimizden esasy maksadym näme? Ýaşdakylarymyzy ýygy çykarmak, şeýle hem aýdym sazlary bilen iýleşlerimize bir ruhy lezzet paýlamak maksady bilen taýýarlaýar. Ýani sözüňde diýdiňiz, gepleşiginde ýygyderli tomaş edýär diýdiňiz, elbetde gepleşigimizin sahypalaryndan tanyşdyňyz, bir näçe sahypalardan bar, şo sahypalary esaslanýan aýdymlar ýerine ýetirilýär. Ýene bir ýola biz gepleşigimizde hoş gördük diýäskä, gepleşigimizde ýene de bir aýdym bilen dowam etsek, ýagny ilkinji getiren aýdymyň bilen biziň owazy ýa ýepleşigimizin ady bilen ady bir owazy ýa sahypamyz bar. Bu sahypamyzda da bir aýly agşamy owazy ýa wasp edýän bir aýdymlar ýerine ýetirilýär. Mümkin bolsa getiren aýdymyň bilen tanyş edip ýerden hem şol aýdymy ýerine ýetirip bersem. Häzir Ýakup aýly agşam gijelerde keşiň alty diýdelemde ýdemen her gelende sensiz ýürek gysýar janym diýen. Bilýär. Ajaýyp tetirler bilen başlanýan aýdym ýerine ýetirip bereýin. Bolýa, ul höwet bilen diňler seni. Başlyny.
Köp sağ ol Cennet. Aydymyňy dinledik. Bize hoşal bolduk, iyileşlerimize de yaranır dip umid edýär. Gepleşigimiz dowam edeli. Ýagny o wagt kırşyla sahypamyz bar. Bu sahypamyzda da näme? Kırşly sadyr bolan ýandan bir ýanyma görnüşini aýdymlar ýerine ýetirilýär. Bizim sadanlaryň arasynda näme kanon sadyr bolan, naqsa sadanlar. Toylar adili fa şeýle hem skripka sadyr bolan Hoca Muhammed Quran Muhammedow fa. Umman şol iki sadyr bolan ýandan aýdymlaryň birini ýerine ýetirip berseň. Mümkin bolsa şol aýdymy biz iste bildirsek. Ýagny biziň 05-25 gysgabeligimizde de bir näçe müşdoklardan iste gelýär. Magtumulmy şifin sözlerini bir ilkinji töýgüýüm diýen bir kalbasyň aýdymma. İlkinji töýgüýümi äketdi ýyllar men onu ýatlaýan şafak doganda diýär. Mümkin bolsa şol aýdymy ýerine ýetirip berseň ileşlerimiz hem hoşal bolardy. Aýdarsyňyzmy? Bolýa Ýakup ulu höwes bilen meňem gowyryp dinleýän hemde ýerine ýetirýän aýdymlamaň beri. Bolýa, ulu höwes bilen dinlärsizmi? İlkinci söýgümi äketdi ýyllar men onu ýatlaýan güneş batanda ýatlaýan bolsanda açylan güller gülifin ýaýradyp atyr saçanda ýatlaýan bolsanda açılan güller gülifin ýaýradyp atyr saçanda ay aýdyň geceler akar boýunda hedirin garaşýar wadan ýerde ýar taşlap barsam ýarsız kenara kolkunlar nediyar nerede diýerler ýar taşlap barsam ýarsız kenara kolkunlar nediyar nerede diýerler aydın bolsa da inni sana yardım mene hakkım yok sarılı bolup kalsın ey sarılı geceler onu ile duydur mana hakkım yok sarılı bolup kalsın ey sarılı geceler onu ile duydur mana hakkım yok ay aydın geceler akar boyunda hedirin garaşýar wadan ýerde ýar taşlap barsam ýarsız kenara kolkunlar nediyar nerede diýerler ýar taşlap barsam ýarsız kenara kolkunlar nediyar nerede diýerler kolkunlar nediyar nerede diýerler Köp sağ ol Cennet doğrudan bir kalbasyňan aýdymlaryň biri, halkymyzyň ýüregine siňen bir gowy dinlenýän aýdymlaryň biri. Bäbir hedilet dinledik, ileşlerimiz hem hoşal bolanlar diýip umid edýär.
gepleşigimizi ýene-de aýdymlar bilen dowam ediberelim. Ulu howetli. Ýagny o setirlere tagypamyz bar, tagypamyzda da bir aýdymlaryň sözleri o setirler bolup ýerine ýetirilýär şeýle hem sizem bar aýdymlary ýerine ýetirseňiz odan aýdymlar şeýle ut goşukly iýleşlerimize ýetirilýär. Mümkin bolsa o setirlere tagypamyzda ýetiren bir ilkinji aýdym bilen tanıştyrsaň we bir näçe aýdymlar bilen hem gepleşigimizi dowam etsek. Bu sahypaňyzy seni öwretmeli gelýär diýen aýdym bilen başlaýyn. Soňdan bir näçe aýdymlar bilen dowam edýär. Bolýa, Cennet, ulu howet bilen diňler. Ýazlar joşdy jahanna, seni göresim gelýär. Gökde şapak batanna, seni göresim gelýär. Jepa wamy munçada, keşfin gülle onçada. Göwnüm sehel anjasa, seni göresim gelýär. Seni göresim gelýär, seni göresim gelýär. Ýeter göwnüm onjasa, seni göresim gelýär, seni göresim gelýär. Çıkmış yoluma ömrüm, yüreğim ködürüm, seni göresim gelýär, seni göresim gelýär. Yüreğim ködürüm, seni göresim gelýär, seni göresim gelýär. Çakılıp var bir kadadan, gittim bu adadan. Ödüdüm dünyada seni göresim gelýär, seni göresim gelýär.
gözleşeli aşkımda divana yar Gel bir zaman gözleşeli tüyhamda sözleşeli aşkımda divana yar Bugün bu ovadan dünyali Tüygüm olkamın barda kulyali Ayla akşam yıllar filali Tüygü imak tüygüm Ayla akşam yıllar filali Tüygü imak tüygüm Gel bir zaman gözleşeli tüyhamda sözleşeli Aşkımda divana yar Gözleşeli tüyhamda tezleşeli aşkımda divana yar Gel bir zaman gözleşeli tüyhamda tezleşeli aşkımda divana yar Gel bir zaman gözleşeli tüyhamda tezleşeli aşkımda divana yar Men seni gözledim güller içinden Qara gözli, qalım qaşlı dildarım Men seni soradım kerwan göçünden Nira gayip bollun Nädili dildarım Seni gözläp dağa verdim salamy Seni gözläp gezdim çöl beýwany Sen meniň ýüregimin hany sultany Ey bagtyar şirin sözlü dildarım Dağa birdim salami Seni güllep gezdim çöl beyvani Sen benim kömlümün göre vardın Ey bahtiyar şirin sözlü dildarım Ey bahtiyar şirin sözlü dildarım Hey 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 Ey bahtiyar şirin sözlü dildarım Ey bahtiyar şirin sözlü dildarım
Yaşlığım yada düşe, her geydi durna geçenne. Yüregim oda düşe, yılı ülke geçenne. Senin menin durnamdın, arzuumdın, armanın. Agrarında durmanın, ehdi peyman içinde. Yaşlığım yada düşe, yeri durna geçinde. Yüreğim oda düşe, yeli ülke göçünde. Senin menin durnamdın, arabamdan armandın. Ağrarımda durmandın, ehdi peyman içinde. Gecelerin saradan yer, düştü durunam görünyer. Niçin geldin bu dünya, aşk çırağın içinde? Durnalara mailmin, karışmana talimin. Yerde kalan talimin, nadar ayla geçinde. Nazar ayla geçinde. Bu derde duçar edin, arman sen yok içinde. Yatlanda yanıp piştim, ödüm ağlap köşüştüm. Ödüğü teleye düştüm, akbar kaynat içinde. Durun olur geçer gider, dünyayı peyman eder. Bu derde duçar eder, arman sen yok içinde. Gecelerin saradan yer, düştü durunam görünyer. Niçin geldin bu dünya, aşk çırağın içinde? Durnalara mailmin, karışmana talimin. Yerde kalan talimin, nazar ayla geçinde. Nazar ayla geçinde. Bu derde duçar edin, arman sen yok içinde. Bu derde duçar edin, arman sen yok içinde. Merdane mehrem dedin, bir atab oldum sen. Men üçün dünya elin, baltıma dolum sen. Aşığım söydim seni, aşkımda yapma beni. Sen halan bugünüm, kovfala koyan beni. Aşığım söydim seni, aşkımda yapma beni. Sen halan bugünüm, kovfala koyan beni. Beni sen bugünle, bu gözlerim bugünle, yalan yok mu sözümde cana canım. Beni sen bugünle, bu gözlerim bugünle, yalan yok mu sözümde cana canım.
Aklım arzulumda geregim sen sorun bu yaltıgın elimde başımda bol korun aşığım süydüm seni aşkında yapma beni seni hala bugünün Topala koya beni aşığım süydüm seni aşkında yapma beni seni hala bugünüm Topala koya beni Denge sen bugünne bu gözlerimin önüne yalan yok mu sözümde canım Denge sen bugünne bu gözlerimin önüne yalan yok mu sözümde canım Yalan yok mu sözümde canım Canım mehribanım Sağ ol Cennet, gepleşimde gatnaşdyňyz. Şerinen şerin aýdymlar ýerine ýetirdiňiz bilen bir hedil edip dinledik. Ýyldaşlarymyzdan bir dinläp, din jalanlarlar diýip ümid edýäs. Uman bilen ödürjük topalmagandan size we ustad sadanlaryňyza, işiňizde, okuwňyzda, durmuşyňyzda ulusynyklyň ýar bolmagy tüýsüremden ardy edýäs. Bizim yurdumuzda toylanyan, toydur bayramlarımızda, ululi sahnalarda çıkış edip, bir halkımıza elmede ama ruhlu edip paylak gezmenin tüysürümden ardı ediyatına, ayrıtinemne ıslah sadanlarımız, zihini sadanlarımızna, klavş sağıroluna, Perhat Kurvan Muhammed ve şeylehemne, kanon sağıroluna bizim gepleşimizde işen atnaşyan, ıslah sadanlarımız toylar adilliği yenidene, kakılıp çalınyan sağıroluna, Esemrat gelliği şeylehemne, skripka sağıroluna, Hoca Muhammed Kurvan Muhammed ve yenidene klavş sağıroluna, Kerwen Töraýew ödürjük topalmagynyň köp sag bolsun biz aýdýas. Ýigitler janyňyz sag bolsun. İşiňizde, okuwňyzda, durmuşyňyzda üstünlikleri ýar bolsun diýäs. Gepleşimiziň şu purdadynda ýene bir ýoly Cennet Enemir öz ýüreginde beslen bu ýysançlaryny biz bilen, iýleşlerimiz bilen paýlaşaýsan. Bolýa Ýakup, ne gepleşiňizde gatnaşdyk, bir näçe aýdymlar ýerine ýetirdik. Ýyldaşlarymyzyň hem göwüne ýarandyr diýip umyt etýän. Şu pursatdan peýdalanyp bize ähli mümkinçilikler döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag tutýan tutumly işleriň elmi damary wagt bolmagyny arzu etýän. Köp sag bol Cennet. Bu ýysançlaryň tüýsüremden goşulýar, arzulan hasyl bolsun diýär. Elbetde mährum aýleşler, näbunki owady ýaly gepleşigimizde ýaşdaky naýdymçymyz Cennet Hojakow gatnaşdy. Owady ýaly gepleşigimizde ýene gatnaşmak isleýän araňyzda aýdymçylarymyz bar bolsa bizim 05-20 ýaş gyýtda belgimiz hemişe ulgamda bize SMS ýollan isteglerden aýdymlarymyz bolsa da arkaň SMS ýollap bilersiňiz. Gepleşigimiziň şu purdadynda bizim öz dörjük topalmagyň adyndan bizi bagtyar eýlän bizim görüllämiz baş halifamyz, Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz Arkadagly, gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny, ömürleriň uzak bolmagyny, belent başlarynyň aman bolmagyny tüýsüremden arzulap, owady ýaly gepleşigimiziň bu edek sanam geçirip durýar. Ýene-ki owady gejede görüşýänçe hoş sag bolun mehmanlar.